Meýdanda gezip ýörenimize bir hepde boldy. Kim ol awçy? Nähili awçy agam? Awçy? Ol awçy hakda aýdyp bersem bar-a dost. Ol şeýle bir awçy. Nähili awçy? Ol daglardan daglara, kertikden kertige, depelerden depelere aşyp ýören şeýle bir awçy. Oňa il içinde Jüjür şir hem diýýärler. Hum. Sen maşyndan zatlary düşüşdir. Men-ä halypaň ýanyna baryp gaýdaýyn häzir. Bolýar. Eý, oýnatma adam duýgusy bilen ýüregim ýaly pakyt edip ölsem näme etjek? Ýok, gorkuzjak bolmadym halypa. Gorkak oglana meňzeýäň men-ow, ýolbars awlap ýören. O men ýöne-möne ol guşjagaz puşjagaz awlap ýören oglan däl-ä men. Gaplaň, ýolbars awlaýan, ýolbars. Neme, şägirdem-ä maşyna zatlary düşürip otyr halypa. Düşürsin, işlet, işlet. Halypa, ýüzüňdäki şram näme? Şram? Şramyň rowaýaty uludyr inim. Bir gün iki sany ene ýolbars urşup dur. Menem ikisiniň arasyna girip, saçyndan tutup başladym. Üçünji ýolbars gelip, meň ýüzüm dyrnady. Şo ýolbars intägem ýadymdan çykanok. Ady Nurgözeldi. Ýolbarsyňam atlary barmy agam? Hawa, 20 ýyl bäri ýaşaşyp ýörün-ä öýdäkiň atda. Ýa. Onnoňam men ilki Halypa, birki ýolbarsyň sesi barmy? Geç beýläk, gorkmaň sen. Ýolbars näme işlesin? Hä, ýolbars ýokdur. Onnoň men diýjek. Şular hakykatdan ýolbarsyň sesi. Eý, samsyk bolma, menem gorkuzýaň-ow. Ýolbars ýok bärde-ow. Kim? Maňa şägirt boljak bolsaň, şular ýaly meýdana çykaňda, aýak yzyny yzarlap, haýsy haýwandygyny bilmän başarmaly. Yzyndan, yzyndan, aýak yzyndan bar-a. Ýolbarsyň aýak yzlary. Ana ýolbarsyň aýagy, ýaňy sesinem eşitdim agam. Ýolbarsyň aýagy ana. Ana! Ana bilip başladyň. Indi saňa ýürek gelip başlady. Sen näme et diýsene? Sen ol ýolbarsyň giden tarapyny aýagyny yzarlap git. Aha. Men gelen tarapyny özüm yzarlap giden bolýarmy?